Kiýewiň ýurdun bolup bolmazlygyny keskitlep biljek aýgytly söwgeç bilen ýüzbeýiz bolýanlygyny duýdurmak bilen Russiýa ýurdun iki şäherine ýerleşen Ukraina güýçleriniň daşyny gabamak tagallatını güýçlendirip, günnäger Ukrainadaky hüjümleriniň ählisine goşmasy güýç we enjam dökmegi dowam etdirýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Russiýanyň günnäger Ukrainadaky hüjümini güýçlendirmegi netijesinde Donbassdaky ýagdaýyň adatdan nasary kıyınlaşanlygyny aýtdy. Rus goşunlary şu gün eçenli öýlerine galan ähli güýç kuwwatlaryny şu hüjüme jemletip, Zelenski 24-nji maýdan giýjeki ýüzlenmesini aýtdy. Siverski Donetsk deriýasynyň günnäger we günwatar kenarlaryna ýerleşen goşa şäheri, Severodonetsk we Lysychansk şäherlerini ünsü jemläp, Rus goşunlary Donbassyň Ukrainanyň gödegçiligine galan iň günnäger böleginiň daşyny gabajak bolup, üç uğurdan öňe dadaýar. Düşman ähli güýjüni we tagallatını Lysychansk we Severodonetsk şäherlerini gabap almak üçin edýän hüjümlerine gönükdirdi diýip bu iki şäheriň ýerleşýän Luhansk şäheriniň häkimi Serhiy Hayday aýtdy. Şeýle-de Hayday 25-nji maýda Ruslaryň Severodonetsk şäherini atan toplar netijesinde öten akşam Parahat ilatdan 6 ýaşaýjynyň öldürilendigini habar berdi. Ukraina goşuny 24-nji maýda Donbassda Russiýanyň 9 hüjümini ýerine serpikdirenligini, Moskwa goşunlarynyň uçarlary, raket atyjy enjamlary, artilleriýany, tanklary, minomyotlary we raketalary ulanyp adyndan 14 Parahat ýaşaýjyny öldürenligini aýtdy. Ukrainanyň Gorunmak ministrliginiň medeniýet wekili Aleksandr Motuzyanyk 24-nji maýda günnäger Ukrainada alınıp barýan söwgeçleriň bu sebäpden geljegini keskitlep biljekdigini aýtdy. Häzir biz Russiýanyň biziň ýurdumyza garşy ýaýbanlanan giňgerimli agresiýasynyň iň işçen pursatyna syny diýertip, Motuzyanyk telewizionyada halka görkezlen medeniýet ýygnagyny aýtdy. Günnäger frontdaky ýagdaý adatdan nasary kyn. Sebäbi bu ýurdun ykbaly häzir şol ýerde çödülýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Şu aralykda Britan aňtowgullygynyň maglumatyna görä, Russiýanyň Ukrainanyň Odessadaky esas portuny petiklemek netijesinde galle eksportyna gury ýerden getirilýän buğday ýükleri bilen öwrüni dolup bolmajak galle ýetmezligi döredi. Britan Gorunmak ministrliginiň 25-nji maýda çap eden günnelik maglumatyna çaklanmagyna görä, Russiýanyň deňiz gabagy howpy Ukraina portlarynaky täzirçilik ýüklerini wehim salmagyny näçe köp dowam etdirse, üpçünçilik yetmezligi esasy alyk önümleriniň bahalarynyň gitdigiçe ýokary galmagyna şonça kän itergi berer. Ýewropa Komissiýasynyň başlygy Ursula von der Leyen 24-nji maýda Russiýanyň deňiz gabagy netijesinde Ukrainada öňe baglanan buğday eksportynyň ýoluny açmak barada Moskwa bilen gepleşik geçirilmegine çağırdı. Russiýanyň Gara deňizdäki harby gämileri buğday we günebakar çigitleri ýüklenen Ukraina gämileriniň ýoluny baglaýar diýip von der Leyen 24-nji maýda Şweýsariýanyň Davos şäherinde geçirilýän bütünlüğe ykdysady forumuna ýüzlenip aýtdy. Russiýa edil energiýa puwdagyny edişi ýaly ady önümlerini hem global täsirleri bolan ýara hökmüne ulanýar diýip Ýewropa Birleşiginiň wekili von der Leyen sözüniň üstüne ýetirdi. Uruş we Russiýa garşy gerilen günwatar sanksiýalary gallanyň, nahar ýagynyň, dökünleriň we energiýa bahalarynyň ýokarlanmagyna alyp geldi. Köp ýurt, şol sanyna iň garyp ýurtlar sarp edýän buğdaýynyň ýarsynyň bowragyny import etmekde Russiýa we Ukraina bil baglaýar. Bu iki ýurt bilelikde dünýäde sarp edilýän buğdaýyň 3-den birine golaýyny eksport edýär. Zelenski Ukrainalılara Russiýanyň enjamlar we ýaraglar goýunça artykmaçlygyny ýeňip geçmek üçin wagt bilen birlikde adatdan nasary tagalla etmegin gerek boljakdygyny aýtdy hemde şu sebäpden günwatar ýurtlarynyň Kiýewi has agyr ýaraglar bilen üpçün etmegine çağırdy. Söwgeçleriň dowam etmeginiň arasynda hüjümüň öz maksadyna ýetjekdigini wada berenliklerine garamazdan ýokary derejeli Rus resmiýetleriniň ikisi Moskwanyň öňe süýüşmeginiň garaşylşyndan has haýal barýanlygyny boýun Russiýanyň Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Nikolay Patrushev Rus hökümetiniň soňky möhleti kowalaşmaýanlygyny aýtsa, Gorunmak ministri Sergey Shoygu öňkü Sowet Respublikalarynyň Rus ýolbaşçylygyndaky howpsuzlyk ýaranlarynyň ýygnagyny Moskwanyň daşga awalan şäherleriň ilatynyň evakuasiýa edilmek üçin öz hüjümini bilkasdan haýalladanlygyny öňe sürdi.
Şeýle de Rus resmileri Moskwanyň goşunlarynyň Mariupol suwlaryny minalardan arassalamagy tamamlandyklaryny, 25-nji maýda Ukrainanyň günorta kenarlaryndan 70'e golay daşary ýurt gämesiniň çykmagyna mümkinçilik berjek ygtybarly koridoryň açyljakdygyny habar berdiler.